Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, meclise gatnaşyra güzlenip şeýle diýdi. Hormatly meclis komissiýasynyň agzalary bizim beşini diýäli bir garaşy döwletiň oňy bir taraplyk parahaçylyk, höýüjçilik we ýen halkara hormatdaşyk ýöregelerini esaslanan daşary syýasat strategiýasyny ýygy güzerip durmuşy geçirip gelýär. Bir tarap batanmagyň daşary syýasat strategiýasynyň esasy maksady dürli döwletler, hususan Sevit'in yurtları ve komşu devletler bilen siyasi, iqtisadi hem-de medeniýet tamperor oğurlarda iki tarapdan we köp tarapdan hizmetdaşlyk ösürmekden ibaret. Mukaddes garaşlymyň 30 ýyllyk şanly bayramyna giňen belenýän ýylyna daşary döwletleriň baş tutumlaryň gatnaşmagyna bir näçe möhüm halkara we şäherlerini geçirmek meýilleşdirilýär. Muňa mysal etdiňde Hadarýa döwletiň baş tutumlarynyň 6-njy ykdysady hizmetdaşlyk guramagynyň 15-nji sammitini Türkmenistan, Azerbaycan Respublikasynyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidentleriniň üç tarapdan duşuny gorkozmak bolar. Muladaşady. Türkmenistan parahaçylyk anlaşmagyň watan ýylyna ýolumyza garaşdyrmagyň şanly 30 ýyllygy baqy bir taraplyň 25 ýyllygy hem-de Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli daşary ýurtly ýokary derejeli wekilletleriň gatnaşmagyna köp sanly halkara forumlary we maslahatlary hem-de bir näçe bayramçylyk çäreleri geçirildi. Indi şunun bilen bir hatlarda benim şanly tezler münasibetli paýtagtymyň günerti kunjoguna guruluşy alınıp baran bir näçe möhüm ähmiýetli diýethalar hem dawarly ýagdaýda açyk ulamaga berer. Şundan bagda merýärdir. Siz aprel aýyny bir möhüm diýethalar açylyş dawaralyny hem beýleşdirýäniň sebäpli Türkmenistan maslahatlar merkezinde teada açılacak binasında daşary ýurtly wekilleriniň gatnaşmagyna maslahat geçirmek boýunça häzirden taýýarlyk guramaçylyk işlerine başlar. Geçirecek maslahatyň adyny we gatnaşyk agry halkara guramalygynyň hem-de ýurdumyzda ýerleşen daşary ýurt diplomatik wekilhanalaryň ýolbaşçylarynyň sanawyny ketkitlep Mr. Kamyadın Novot'ta meclisine çeyrek bir teklif verir.